Belarusiya döwletiniň Mazir şäherinde okuyan türkmen talip gyzy 2000-nji ýylda Lewap welaýatynyň Amideriýa şäherçesinde dogulan Abraýewa Gowhar 28 martda akşam sagatlarynda ýaşaýan otagynda öz janyna kast edip dünýäden ötdi. Gowharyň näme sebäpden öz janyna kast edenligi barada anyk maglumat ýok. Gowhar bilen ýakyndan gatnaşan gyzlaryň habar bermegine görä, janyna kast etmeginiň 3 gününden gije sagatlarynda ýeki özüniň aglap oturanyny görendiklerini we şol ýerde Gowharyň ölüsüm gelenok ýaşasym gelýär diýip aglap aýdan sözlerini eşdendiklerini, şeýlekem maşgalamy görmek isleýän öýe gidesim gelýär diýip aýdandygyny we özüniň hem ulanýan Instagram sahypasynda şular ýaly duýgulu videolar paýlaşandygyny görse bolýar. Gowhar bir ay mundan öň koronavirus bilen kesellap, ol keselden hem dol ýagdaýda gutulandygyny aýdýarlar. Gowhar janyna kast etmesinden öň hat ýazyp goýandygy we ol hatyň daşynda hem ejeme gowşuryň ejem açsyn diýilgi ýazgylar bolandygy sebäpli hiç kim tarapyndan açylyp okulmandygyny gurrun berýärler. Merhumy Belarusiýa döwletiniň Minsk şäherindäki musulmanlaryň öwliýasynda jaýlanyljakdygyny aýtýarlar.